Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman doganlar, bugünkü dersimizde Ramazan ayından sonra en sogaply, en faziletli hesaplanan ay barada ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın ayı dip atlandıran ayı barada, haram aylardan biri bolan ve haram ayların içinde en üstün hesaplanan ay barada gurrun ederiz. O ýerde musulmanlar bu ayın içinde şeýle urgun we olgun Allah Teala Musa aleyhisselam ve kavmini Fir'aun'dan halat edipdir. Ve Fir'auni Musa aleyhisselamın düşmani Fir'aunu ve kavmini olgun helak edipdir. Şol sebäpli hem Musa aleyhisselam Allah şükür edip bulgun ağız beklapdir. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Musa aleyhisselamın halat bolan günü deyip Musa aleyhisselamın halat bolan günü Peygamberimiz hem ağız beklapdir. Ve bize ümmetine şol gün ağız beklemeklik buyurupdur. Ne şol gün hem musulmanlar bu gurrun etjek ayımızın içinde var. Hicri takviminde musulmanlar Hicri sene namasında 12 ay var. Şol 12 ayın musulmanlar 4 ayına haram aylar diýilýär. Kur'an-ı Kerimde ve sahih hadislerde Ramazan ayından sonra bu 4 ayların kalan aylardan üstünlüğü Allah Teala'nın katında bu ayların derecesinin beýikligi musulmanlar bize haber berilýär. Allah Teala Kur'an-ı Kerimde Tawba suresinin 36. ayetinde şeýle diýär: "İnna iddetaş-şuhur indallahi 12 şehran fi kitabillahi yawma halaqas semawati vel arda minha arba'atun hurum." Diýär Allah Teala. Allah Teala'nın gökleri we yeri yaradannaky ýazysyna görä Allah Teala'nın katında ayların sany 12'dir. 12 aydır. Olaryň 4'ü haram aylardır diýär. Yani Allah Teala bir ýylyň 12 aydan ibaratdygyny we 12 aýyň 4 aýynyň haram aylardygyny bize bu ayetde haber berýär. Buhari'de, Müslim'de Ebu Bekir radıyallahu anh'ın haber beren hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Es-senetu 12 şehran minha arba'atun hurum, 3 mutavaliyatun, Zulqa'da, Zulhicce vel Muharram ve Recep, Mudar allazi beyne Cemada ve Şaban." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär musulmanlar bir ýyl 12 aýdan ibaretdir. Olardan 4 tanysy haram aylardır. 3'üsi Zulqa'da, Zulhicce ve Muharram ýyldyna gelýänler, 4-njisi Recep aýy bolsa aýry gelýänler diýär. Bu aýlara musulmanlar näme üçin haram aý diýilipdir? Ulamalarymyz diýär, Allah Teala bu 4 aýda sowuşmakligi haram edenligi üçin bu 4 aýlara haram aýlar diýilendigini aýdýarlar. Demek musulmanlar Ramazan ayından sonra en faziletli, en sevaplı derecesi ulu aylar 4 haram aylardan öwrendik. Ve bu 4 haram ayın içinde musulman doğanlar ulamaların bir toporunun karayışına göre en faziletli ay Muharram ayı. Bu dersin başına aydan ayımız hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın ayı diyen ayı, Ramazan'dan sonra ağız beklemek için en faziletli ay diyeni şu musulmanların Muharram ayı. O şu vakt Muharram ayı başladı. Biz Muharram ayının başında şu vakt musulman doğanlar. İbn Recep rahmetullahi aleyh diye وقد اختلف العلماء في أي الأشهر الحرم أفضل فقال حسن وغيره أفضلها شهر الله المحرم ورجحه طائفة من المتأخرين. Ulamalar diye bu 4 tane haram ayların içinde en hayırlısı, sogaplısı haysi deyip ihtilaf ettiler. Yani bir topar bir garayış aldı, bir garayış ona sürdü, başka topar başka garayış ona sürdü diye. Hasan ve başka ulamalar bu 4 ayın en faziletlisi Allah Teala'nın ayı Muharram ayıdır dediler diye. Ve sonraki alimlerden bir topar bu garayışı racih, güçlü gördüler diye. Ve bu garayışın delili musulmanlar Nesai'de Ebu Zer radıyallahu anh'tan haber verilen hadis. Ebu Zer radıyallahu anh diye: "Sa'altu'n Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem eyyul leyli hayr ve eyyul eşhuri afdal. Faqala hayrul leyli cevfuhu ve afdalul eşhuri şehrullahillezî ted'ûnehu Muharram." Ebu Zer radıyallahu anh diye Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem'den giyeceğin haysi bölümü has hayırlı deyip soradım diye. Bu ayların haysi has hayırlı deyip soradım diye. Yani Ebu Zer radıyallahu anh sahaba Peygamberimizden giyece ibadet etmek için giyeceğin haysi bölümü hayırlı has sowaply deyip soraya. Yani birinci yarısımı, ikinci yarısımı, ahirki yarısımı deyip soraya. Ve Ramazandan sonra ayların en hayırlısı haysi deyip näme soraya. Onda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy diye giyeceğin hayırlı vakti giyeceğin yarıdır. Nefil ibadet etmek için, teheccüd kılmak için musulmanlar en faziletli vakti giyeceğin yarısı. En ukun suyucu vakti, ulu iyilin yatan vakti, sen ukundan turuyan, suyucu ukun taşlayan, oturup Allah Teala yeki özün hiç kimseni görmen durka ibadet edýän. En faziletli wagt näme şol wagtdyr diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem giyeceğin hayırlı wagty giyeceğin yarıdır diye. Ondan sonra diye bu ayların hayırlısı Ramazandan sonra Allah Teala'nın ay Muharram'dır diýip aýdýar. Demek musulmanlar şu wagt içinde aydanlarymyzdan näme öwrendik? Ramazan ayından sonra en faziletli ay 4 haram aylar eken. Bu 4 haram ayların içinde en faziletli salih amel etmek için, ýa-da amel etmek için en faziletli, en
bereketli, iň sowaply aý näme musulmanlar Muharram aýdygyny öwrendik. Indi musulmanlar aýratyna Muharram aýy barada durup geçsek, Muharram aýy musulmanlar hicri senenamasynyň 1-nji aýy. Bu diýdik haram aýlardan biri diýdik. Musulman kişi hususan bu aýlarda hereketine üns vermeli, dikkat etmeli. Näile Ramazan aýy gelende sowap ýaşy amal etmäge hemmemiz ymtylýas, yaman amallardan el çekýäs, toba edýäs. Musulman adam hemişe ýaşy amal ýüzi, ýaşy amallara dogry bolmaly, ýaşy amallardan ugruna bolmaly we erwet amallardan el çekmeli. Hususan musulman doganlar şu hili faziletli aýlarda we günlerde we gijelerde köprak ýaşy amal etmäge çalışmaly we erwet zatlardan el çekmeli. Çünki musulman doganlar bu hili faziletli aýlarda, günlerde, gijelerde edilen amalların derecesi, sogaby esse artýaly. Bu günlerde musulmanlar edilen günah işlerinin günahı ağır bolýar. Çünkü bu aýlaryň hormaty we Allah Taala katynda sen bu aýlarda eden günahlaryň beýleki aýlar ora derecesi näme? Jazasy ağır bolýar. Sebäbi bu aýyň hormatyny depelediğimiz bolýar musulmanlar Allah saklasyn. Şonuň üçin näme? Haram aýlardan bolanlyk üçin bu aýlarda hereketlerimize dikkat etmeli. Bu aýlarda musulmanlar Muharram aýynda köprak salih amal etmeli, toba etmeli eden günahlarymyz üçin. Allah Taala'dan bağışlanma dilemeli, Allah Taala'ny zikir etmeli, Kur'an bilýänlerimiz köprak Kur'an okumaly, ýa tutmaly, bilmeýänlerimiz öwrünmäge çalışmaly, garyp mätäje miskine köprak sadaka bermeli. Edip boljak musulmanlar elimizden gelýän salih amallaryň hemmesini etmäge çalışmaly. Bu musulmanlar bu aýlarda edip biljegimiz iň uly, iň sowaply amallaryň biri hem musulmanlar agyz beklemek, köprak agyz beklemek Muharram aýynda. Muslimde Ebu Hureyre radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Afdalus siyami ba'de Ramazan şehrullahil Muharram ve afdalus salati ba'del farida salatul leyl" diye. Ya Peygamberimiz Ramazandan sonra en faziletli sowaply oraza agyz bekleme Allah'ın aýy bolan Muharram aýyndadyr diye. Farz namazından sonra en sowaply namaz gije namazydyr diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Bunu soran bolsaňyz musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek hadisinde Muharram aýyny näme diýip atlandyrýar? Şahrullahil Muharram. Allah'ın aýy Muharram diýer. Yani aýlaryň hemmesi Allah Taala'nın aýy, günleriň hemmesi Allah Taala'nın güni. Emma näme üçin ýörüýte bu aýy şahrullah, Allah'ın aýy diýip atlandyrýar. Täze musulmanlar bu aýyň derejesini, awraýyny, şerefini beýgeltmek üçin, götürmek üçin we bize ümmetina bu aýyň Allah Taala'nın katynda näme derejede ähmiýetlidigini düşünmegimiz üçin musulmanlar şahrullah, Allah'ın aýy diýer. Yani bu pikirlerini musulmanlar Allah'ın Rasuli, Peygamberleriň haýrlysy Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize näme diýer? Bu aýy şahrullah, Muharram aýy Allah'ın aýydyr diýer. Musulmanlar bizim şu wagt Peygamberimizin Allah'ın aýydyr diýen aýyna şeýdip derejesini öwen, beýgelden awraýyny götüren aýyna biz şu aýy başlady musulmanlar. Şonuň üçin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu aýy şahrullah, Allah'ın aýy diýer. Demek musulmanlar bu aýda köprak agyz beklemäge çalışmaly. 1-nji gün, 2-nji gün, 3-nji gün näme? Nefil ibadet, nefil agyz bekleme bolanlyk üçin şu günlerde näme? Elimizden geldiğince näçe köp agyz beklep bilsek, şonça köp näme agyz beklemäge çalışmaly. Bu diýdik musulmanlar dersin başyndan. Bu aýyň içinde bir gün bar, ol günne Allah Taala Musa aleyhisselam we kowmuny Fir'aundan halas edipdir we Musa aleyhisselamyň düşmany Fir'aun we kowmuny helak edipdir diýdik. We Musa aleyhisselam şükür edip Allah Taala şol gün agyz bekläpdir. O Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gün agyz bekledi we bize ümmetine bu gün agyz beklemek buyurdy diýdik. Ol gün musulmanlar Muharram aýynyň 10-njy güni. Ama musulmanlar Aşura günü diýilýär. Aşura günü Muharram aýynyň 10-njy güni Aşura günü. Muslimde İbn Abbas'tan haber berilen hadiste diýilýär enne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qadima al-Medine fewajada al-yahuda siyaman yawm Aşura. Faqala lahum Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma hada al-yawm alladhi tasumuna? Faqalu hada yawmun azim anja Allahu fiha Musa wa qawmahu wa gharraqa Fir'auna wa qawmahu. Fasamahu Musa shukran fanahnu nasumuhu. Faqala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem fanahnu ahaqqu wa awla bi Musa minkum. Fasamahu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve amara bi siyamihi. Haçanda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine gelenne Medine Yahudilarynyň Muharram aýynyň 10-njy güni, yani Aşura günü agyz bekleýänliklerini görýär. Bu olardan bunyň sebäbini soraýar. Siz näme üçin bu gün agyz bekleýäňiz diýär. Onda olar aýdýarlar bu gün beýik gündür. Derejesi uly gündür. Allah Taala bu günde Musa aleyhisselam we kowmuny düşmanlary bolan Fir'aundan we tarapdarlarynyň halas etdi we Fir'auny we kowmuny bu gün näme? Gark etdi, helak etdi diýip näme aýdýar. We biz hem Musa aleyhisselam şükür edip şol gün agyz bekledi. Biz hem şol tarapda agyz bekleýäris diýerler. Onda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, biz sizden Musa aleyhisselamy has haklydyr. Biz sizden Musa aleyhisselamy has ýakynlyr diýär. Bu ol Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem agyz bekleýär we bize ümmetine musulmanlara ol gün agyz beklemekligi buyurýar musulmanlar. Sahih Muslimde Ebu Qatada radiyallahu anh'tan haber berilen
hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize bulgun Aşura gün agz beklemekliğin ahmiyetine dikkat çekip şöyle diye: Siyamu yevmi Aşura ahtasibu alallahi en yukaffira senete allati qablah. Aşura günü tutulan oradanın agz beklemenin özünden önkü bir ýylyň günahlarına kefaret bağışlanma bolmagyny umyt edýärmi diýe. Ulamalar diýerler hadisdäki günahlara kefaret bolmagyny diýenler günahların kiçik günahlardygyny ulamalar aýdýar. Çünki uly günahlar buňa girmeýär, uly günahlar üçin musulmanlygyň şerti tawba etmeli we tawanyň şerti bar. Ýene-de musulmanlygyň Sahih Muslimde İbn Abbas radiyallahu anhudan habar berilen başga hadisde şeýle diýilýär: "Hina sama Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yevm Aşura ve emara bi siyamihi, qalu ya Resulallah إنه يوم تعظمه اليهود والنصارى فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا كان العام المقبل إن شاء الله صمنا اليوم التاسع قال فلم يأتي العام المقبل حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haçanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Aşura günü agz beklep musulmanlara da agz bekleme buyuranda sahabalardan käbir şeýle diýerler: "Ya Resulallah, bugün Yahudi we Hristiýanlaryň hormat goýup taqdim edýän ululayan günü diýip Peygamberimizden näme? Bunu soraýarlar. Yani goýa sahabalar şunu ya Resulallah bizen olan edýäs bolin, olara men dediğimiz bolmaýarmy? Manysynda näme sahabalar diýerler. Onda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olara diýär: "Biz geljeki ýyl 9-njy güni hem agz bekler inşallah" diýär. Bu geljeki ýyl gelmänkä Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünýäden gaýdýar. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabalara bu güni Aşura güni juhd edip tutar we umzakil inşallah biz näme juhd edip agz bekler diýip niýet edýär. Emma näme dünýäden gaýdandan sebäpli öz bilmeýär. Bunun hikmetini ulamalar diýär. Bunun beýle edilmeginden, yani Aşura gününiň bir gün öňünden ýa-da bir gün soňundan goşup juhd edip agz beklemegiň sebäbini, hikmetlerinden biri ulamalar diýär Ýahudi we Hristiýanlara meňzemezlik diýär. Çünki musulmanlar Islamda bizim dinimizde başga dinleriň, başga medeniýetleriň däp desturuny, edim gylymyna, ibadetina meňzemek bolan edenlerni bir-bir edip aýtalamak haram hesaplanýar. Şonuň üçin musulmanlar Aşura güni agz beklejekler. Iň haýyrly, iň sowaply görnüşi bir gün öňünden goşmaly, 9-njy, 10-njy gün etmeli, agz beklemeli ýa-da 10-njy, 11-nji gün edip soňundan bir gün goşup juhd edip tutmaly. Ýene bir görnüşi musulmanlar 9, 10, 11 edip şunu ýyllyda da tutup biler. Belli bir sebäbe görä musulmanlar öňünden we soňundan goşup bilmesek, ýene bir gün tutsak ol hem bolýar musulmanlar oradasy dogry tutan oradasy üçin sowap alýar. Emma musulmanlar has haýyrlysy we has sowaply musulmanlar juhd edip tutmak. Ene musulmanlar gysgaça Muharram aýynyň we Aşura gününiň fazileti we ýene de başga bir husus musulmanlar bellep geçmeli şu meselede. Käbir adamlar Aşura gününe mahsus ýürüýän naharlar bişirýärler, süýjülükler bişirýärler, paýlaýarlar, bir-birine Aşura mübarek bolsun, ay Muharram mübarek bolsun. Şoňa benzeş zatlar edýärler. Bular musulmanlar Aşura gününiň bidgatlaryndandyr. Bizim ähli sünnetin aqtiqadyna bu güni bayram edip geçirmek, ýürüýte ol güni nahar oňa görä bir nahar bişirmek, bir-birine Aşura mübarek bolsun ýa bir zat tutlamak ýokdur. Ýene de şiýgalaryň edişýärlik bu günlerde matam tutmak, ýas tutmak, ýa şoňa benzeş üç goşup eşikler geymek, gara eşikler geymek, bir zat etmek, ol gün jemlenişmek, ýürüýte merasimler, üýşmeler gurnamak bolan hiç biri bizim ähli sünnetin akidasyna inanjylara dogry däldir. Bular soňraklaryň çykaran tapan bid'atlardyr, hurafalardyr. Bu hili hareketlerde sowap ýokdur, günah bardyr musulmanlar. Biz musulmanlar bu aý we Aşura güni ibadetlen geçirmeli, agz beklemek bilen geçirmeli, tawba istigfar bilen, Allah Taala zikir etmek bilen, Kur'an okumak bilen. Yani gysgaça musulmanlar biz Muharram aýyny we Aşura güni ibadet bilen, Allah Taala söýüp we razy bolýan işleri bilen geçirmeli, şolary etmäge gaýrat etmeli. Alhamdulillah rabbil alamin.